Ana böyle salam hormatly yurtdaşlar, salam hormatly kardeşler. Bugün Gurucu Meclisimizin nowatdaky uşuşygyny ýa-da meclisini geçirýär. Mesele näme barada bolar? Bugün bärde dünýäde bolup geçýän syýasy wakalardan çen tutup, onsoň bizim ata watanymyz Türkmenistanyň şu kundaş döwrüne bolýan dürli ýa-ni syýasy wakalar bar. Şu zatlary, şular häkletini bir ýere jemläp alamyzda. Häzir biz şu meclisin garamagyna bir topar meseleni bermekçi bolýar. Şolaryň üstünde de biz öz pikirlerimizi aýdar. Şol pikirlerimizi halkymyza ýetiririz. Halkym adam öz gezegine şol öz pikirini kommentlaryň üstüne ýygyny bize ýetirip biler. Ene şu tertip bilen şu meclisi men alyp barmakçy sag bolun maňa şu wezipany aldyňyz üçin onda ýygy berelim. Ilkinji nowatda häzir biz şu maha Türkmenistanyň dünýäde ýa-da Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde hem garaşdyrlyk statusy bar. 1991-nji ýyllarlyk SSR ýykylmagy bilen münasibetli hem de 95-nji ýylyň 10-njy dekabryna bir taraplyk statusy berildi Türkmenistana, ona bir berenatly Türkmenistan haýyş edip aldy. Soňra şu haýyşyny ýene-de Birleşen Milletler Guramasynyň agzalarynyň arasynda nägelelik bolan üçin şonu ýene-de iki gezek tasdikletdi. Jemi 3 gezek tasdiklanan ýa-ni bir taraplyk statusy bar Türkmenistan. Ine şu ýagdaýlar bilen garaşdyrlyk bilen ine 35 ýyl ýaşap ber. Bir taraplyk bilen 30 ýyl ýaşap ber. 31-nji ýyla gitdi. Ýöne Türkmenistanyň kanuny nukdaý nazardan hiç bir döwlet ýa-ni guruluşy işlemi. Näme üçin? Ilkinji işlemýände Türkmenistanyň konstitusiýasy. Ondan şol konstitusiýada bellenen ýa-ni häkimet aýratynçylyklary bar. Meselem döwlet näme haýsy şaharlardan ibaret ýa-kimler tarapyndan dolandyrylýar. Ilkinjisi parlament, ikinjisi hökümet, üçünjisi ýa-ni sud häkimlik. Ine şu döwletiň 3 tane şahasy bar. Şolaryň üstü bilen döwlet dolandyrylýar. Milletin durmuşy ýa geleceği şu konstitusiýanyň üstü bilen ýa-da 3 tane guruluşyň üstü bilen ýa şolaryň bilelikde edýän hereketiniň netijesinde öňe ýa-da döwletiň aýdaýly maddi material ýagdaýy, sosial şerti ýurtdaşlarymyzyň başda ýaşlarymyzyň okuw, bilim, pensionerleriň pensiýasy, çağalaryň saglygy, garaş sanasan kän bular gidip otur, şular hemmejini üçin etmeli ýa-ni 3 tane döwlet strukturasy. Hepsi öz ornunda, öz ýerinde. Şolam hiç birisi şunkun Türkmenistanyň işlemi. Beýnansa beýne fakt. Olduna şunu işlemi bir aýtdyk ýalňyş bar. SSR zamanında o da SSR'ın konstitusiýasy bardy. 20-nji ýylda diýip tutulýar SSR'ın 24-nji ýyly Türkmenistan Respublikasy elan edilýär. 1928-nji ýylda Türkmenistanyň ilkinji demesi konstitusiýasy ýa-ni düýp kanuny kabul edildi. Kabul edilip halka ýaýradylýar, peçat edildi. Ine şondan bäri Türkmenistan bir öz başda döwlet respublika hökmüne SSR'ın hataryny, onmas respublikanyň bir hökmüne ýuridik norma boýunça kagaz ýazgyny da bolsa hereket edip gelen respublika. Soňra ol konstitusiýa Türkmenistanyň SSR-däki bir näçe gezek üýtgetildi. Olaň üstüne durup geçjek bolsa kän wagtymyzda ýöne derwçilik bolany olara mazap geçerdi. Ýöne biz şu mazap öz ata watanymyz Türkmenistan barada gurrun edemizde ene bizim ilkinji Türkmeniň 7-8 asyrdan soňra ýüzi we gözü duşan ene döwletiň baş kanuny
yani düýp kanun prosedur atlanýan hemmemizin öňümizdedir. Ine şondan soňra Türkmenistan öz döwlet statusyna, respublika statusyna eýe boldy. SSR bilşimiz ýaly kagazy ýüzünde de bolsa ol ýa-ni şurawy döwlet diýip aýdylak. Sowet bolunma şura bolýar. Şura döwleti ýa-ni maslahat edilip çözülýän ýa-ni parlament respublika terzine alınıp barilýan döwlet. Ýöne o döwletde prezident ýokdy, o döwletde ýa-ni hökümet bar, elbet parlament bar, hökümet bar, adil suwdy bar. Prezident ýok, ýöne prezidentin wezipesini, borjyny eýelik eden ýa-da agalyk eden SSR'in ýeketä partiýasy bolup, Kommunistik partiýa ýöredip geldi. Şol Kommunistik partiýanyň birinji sekretarlary her bir respublikada ýolbaşçylyk etdi şol respublika prezident hökmüni ýa baş adam hökmüni ýa baş ýolbaşçy hökmüni diýip aýdaýly. Ya ýeketä hökümdar diýip aýtsam partiýa orunun ýokardan aşaklygyny, aşakdan ýokarlygyny ýa tabyn bolmak düzgüni girdiler. Ine şoň üçin şol ýagdaý SSR'de bir alternativ partiýalaryň döremeginedir. Alternativ hökümetiň döremeginedir. Bizde alternativ saýlaw geçirmegen erkenlikde şolam mümkin bolmady. Sebäp hemmede şol Kommunistik partiýanyň eline boldy. Şol Kommunistik partiýa belleýär, ine plan aýdaýly, maradan 10 sany deputat bolmaly. Şolaň 5-i işçi, 2-si daýhan, 3-si ýanky kompartiýanyň agzasy. Bolly. Şeydi hem her vilayetden saylap ene şol men oturan parlamentinde 175 deputatdan ibaret meclis bardy ýa-da parlament. Ýöne olur. Öz başda pikir ýöredip bilen adamlarda ene şol kun görüp oturuşumuz ýa Türkmenistan nakyal ady bardy, özü ýok. Meclisiň agzalary erini galdyrdy, ýatyrdy. Bizde de şol düzgün 90-njy ýylyň ýanwar aýyna şeýle dowam edip geldi. 90-njy ýylyň ýanwar aýyna şol SSR zamanyny saýlanan iň soňky parlament bar şota bilemek. Bagty çuwupmy ýa bar bilenmi bilmedim. Halkyň aladasyny etjek ýa halkyň aladasy bilen ýaşajak ýa halkdan alyn wesiýetlerini getirip şo parlamentde keserdip goýjak bir. Bäşi aňry gitse neutral adamlar bilen 10 adama yetmedi umumy sany. Onu pikir edip gör, 175 deputatyň içinde 10 adam näme çözüp biljek. Hiç de. O zahir sarstırıp bolýar, edilen şol meseleler dürli terze goýulyp, ýöne çözülmeli ýerde, el galdyrmaly ýerde şol umumy dymyşlyk dahyly rejimi galdyrýar. Ol niýat näme diýdi? Ýa-ni welayat ýolbaşçy elini ýokary galdyrsa, şol welayatdan gelenler hemmesi elini galdyrýar. Ýok şo elini galdyrmasa hemmesi oty agzyna suwalanýar. Ine şolar ýaly terde biz ine Türkmenistanyň garaşdyrlygyna geldik 91-nji ýyl. Men şu zatlary halkymyza näme gaýtalap aýdýan. O zaman SSR zamanında da hiç ýerde hiç bir adamdy öz başda pikir aýtmagy, öz başda hareket etmäge, öz başda partiýa döretmäge hiç ýeri mümkinçiligi ýok. İki ýaka bolan adamlarym ýa atwa berdiler ýa ýitirmetdiler ýa-da dälixanalarda çüýretdiler. Ana Sultan Kekilowa edişleri ýa. Şoň üçin biz 91-nji ýyldan ýa şo garaşdyrlyk allyk diýen ýylymyzda wagtymyzda näme bilen deňeşdirip aýdy. Kardeşler, şu tok keten agdyna çyn, şo taýda bir aýdyn bir 20 ýyllap, 30 ýyllap ketekden daşyna çykmadyk toklar şo çykyp bilen şo oturýar içinde, ta goýup çykarýança. Bizden kep edil şol ýagdaý 73 ýyllap ýanky SSR zamanyna ýa Sowet zamanyna şu barp Grozdan olsa diýdi, soň Stalinin repressiýa ýyllar soň watançylyk uruşy soňra hemmejin repressiýalar alandy. Halkyň gözüniň odalynan halkymyz bar. Nira gitjegimiz bilmedik. Onu aýtmak gerek şu gün halkyň öňünde. Her kişi agzyna geleni aýtdy. Biri o taýdan aýtmeliydi, bu taýdan biri beýtmeliydi. Biz mana şu bir günlerine Türkmenistany, diňe türkmenler ýaşar ýaly etmeli diýdi.
Olan diýibinden ýalňyş oldu. Türkmenistanyň 72 milletin wekili ýaşaýat. Ederin ýykyljak ýa ýykylan döwür. Ýene bir aýtdy bizine şuň kanun kabul etmeli. Bir aýdan soň hemme kişi şuýdy diňe türkmençe gürlemeli. Olam mümkin işler hep Eder zamanı 73 ýyllar hemme ilmi kitaplar bolsun, teknik kitaplar bolsun, institut, üniversitetler gollanmasy, alimler hemmesi rus diline ýazylyp, soňra rus diline türkmençe terjime edilenleri bilen ene türkmen kadrlary ýetişdirildi. Indi olam bir günüň içinde hemme Türkmenine geçirilmeliydi onu bir tonlap yatan ilmi işler beýlekileri kim onu soň çözmeli ýa nerden bir kadr tapmaly sonra ýüze çykansoň şonu biz teklip eden gurumana madyna eden Agdyr Eli Halk Hareketi şunu teklip etdi. Biz derlegi kadr Türkmenine geçmeli. Soň parlament oturup maslahat edip şunu 9 ýyl wagt berdi. Ýuwaş-ýuwaşdan 9 ýylyň dowamyny döwlet işini işlejek adamlar. Büdjet mesela karhanalarında, edarlarında işleyecek adamlar. Ondan niyeti de olsa sonra Türkmen dilini gürlep, Türkmenler bilen düşünüşüp İslamik mesela çözmeyi okuyup bir derecede dil bilen adamları öğretmek için 9 yıl arttıkmaca bilen yeterlik deyip kanun kabul etti. Şol kanun 1999 yıl 1. yanvarından güýje girmeli. Şu 1. yanvardan başlap 99 ýylyň 1. yanvarından başlap Türkmenistana diňe ýeketek döwlet dili bolan türkmen dili bolmaly. Şu döwre çelli. Ikinji dil hökmüne rus dili den derecede ullanylýar diýip bizden şu taýda kanun kabul edildi. Beýleki respublikalarda da şolar ýaly boldy. Bizde şol kanunyň kabul edilenligine garamadan şuň kuna çelli döwlet işi ilkinji nowbatda rus diline ýazylýar, soňra on türkmen diline geçilip, soň ekran okulýar. Bizim döwlet dilimiz şuň kuna çelip, ors diliniň aşagyna geldi. Bunu boýunlanmak gerek. Diňe bizler ana Gazagystanyň kylyp, düýünlerde şu maglumaty Gazagystanyň parlamenti olarda Gazak dowlatymyza diýen, goňşularymyza diýen, orada konstitusiýon suwda bar. Biz olsak şu yok, biz hökmen öğretmenlik dilimizin hamısı pırıl, yani onu etçek bizde devlet emek hükümeti. Yani karınlaşlarımızda var, hani şolar dün karar kabul ettiler. Şolankıda da yazılan konstitusiýasyna yankı Kazak dili bilen Rus dili den hatarda ullanylýar. Inni bolsa şonu ýene den sözüni aýryp indi bir hatarda ýa gerekli ýagdaýyna ulanyp bilinir diýen birje söz goşuldy. Diýmek indi Rus dili Kazakystanyň Kazak dili bilen deň däl, şoň aşagyna bir derejeli dil bolup durýar. Çok ben şertte indi Rus dilinde düşünmek gerek. Bini hem şun beýdildi Kazakystanyň. Oňa bir meşhur düşünürçi var ýurtdaşy. SSR ýykylyny Kazakystanyň territoriýasyny milleti Rus bolan Kazakstanyň garażdarlarynyň sany 42%. Galan millet 58. Oň içinde Kazagam bar, Özbegem bar, Uýguram bar, Türkmenim bar, adyny isleýän milletim bar. Çeşelerim bar, ol Stalin döwründe repressiýa edilip Kazakstana uğradylar. Ine şonuň üçin şu Rus dili deň ullanylýar diýip kabul edildi. Bizde bolsa şuna 9 ýyl möhlet berdik. Şu ýurtda Türkmenistana ýaşap beren näçedi 14% 14 götürüp Rus milleti bardy. Şolar ýanky türkmen dilini dolu geçen şäher 9 ýyl möhlet berdi. Yani ondan beri 34 dil geçti. Häzir çellip şu dil meselesini hiç kim işletemeli talap etmedi. Yani ana Kazak goňşularymyz ene bize görerlik hukmuna düýün şu kanun giýerdiler. Indi borly o taýdan men näçin men bilen uruşa gürleşen hakdyma bir orsunam haky ýok Kazakystan. Döwlet dilimiz esasy. Kazak dili Rus dili gaptalyny bir hatarda diýip. Den däli bir hatarda. Hatarda bolan ýygy da boldy, ortada da aşaklydy. Yani şeýle birçe söz bilen konstitusiýany ötküdi boldy. Konstitusiýon komisiýasy ene Kazakstanyň şu karary kabul etdi. Bizde bolsa, gymyşlyk
1991-nji ýylda şol garaşdyrlyk allyk diýip ilk başdana garaşdyrlykda öz yktyýarlyk aldyk. 90-njy ýylyň 28-nji awgustyna soňam emma 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryna garaşdyrlyk. O garaşdyrlyk diýenim 27-sinden göçürip 27 sentýabra getirip durýan bolup. Näme niýet bilen etdi onu özünden sorap bilemesek bilýän adamam ýok. Men näme aýtjak bolan kanunçylyk nukdaý nazardan ýurtdaşlar. Çelemças göwreleşdiýen bir söz bar türkmen. Bizim hemme daş döwrümiz çelemças bir döwlet strukturasy ýok. Biz şundan uğralyp ýolumuza dowam etdirmeli. Ya şundan uğralyp halkymyzy ýaşamaly, ya şundan uğralyp ýaşlymyzy okamaly, ya şu kanunlara daýan pensionerler arkaýyp ömrüni paýawlap bilen deme. Ýani o guruply durmuşda diýip. Şol ýok. Şonuň sebäpkary bizde işleýän kanunlar ýok. Egerde 91-nji ýyldaky şol eseri kılınan konstitusiýa ýemesi bar. Ellerilmesi formasy şonu maýdaýyn. Ene şu düýp kanun bar. Şunu içine islenip zady girip bolýar. Döwre bap ya döwre laýyk. Şumal bizde o ne mobil telefon madyny internet ya telewizor ýokdy şu wagtda çykan. Ya men ýaşlyk döwrümde. Indi bar. Diýmek şoňa göre kanunlar ötkedilip bilinýär. Ýöne döwletiň durumy el degrilmesidir diýip ýazylgydyr. Türkmenistan her bir konstitusiýasyna aşagyny. El degrilmesilik näme aňlady? Siz içinde maddalary parlament ses berýärmi, halka referenduma goýulýarmy? Şunu saýlap bolýar. Ýöne konstitusiýaň özüni, oň durumuny ütgetmäge hiç kim haky ýok. Bir konstitusiýa ýazylyny halkyň bähbidine ýazyl. Parlament respublikasy görnüşinde ýazylan konstitusiýa. Bizde ýok ol kapitalistik görnüşde ýazylan ýa o prezident formasyny gödöňüne tutulan konstitusiýa. Bolýa premier bolsun, prezident bolsun ýöne şolaram. Şu düýp kanunyň çäginden çykmalylar. Emma niýas nämetdi? 92-nji 3-nji ýyldan soň Türkmenistanyň respublika durumuny aýyrdy. Şu magat çeredin. Türkmenistan näme diýildi? Diňe Türkmenistan diýip ýazyldy. Oň durumy näme? Parlament respublikasy, prezident bolan respublika, ya garşykmy, ya padşahlykmy, ya hanlykmy, her kişi agzyna geleni samyrda boldy. Eger şaýda düýp kanun berjay edilen bolsa, onu Cemal Saparow orta çykyp aňarmazdy. Emma täsirlerin sultany diýip. Döwlet derejesinde iň agyr jenaýat oň döwlet telewizionyna çykyp beýdip wezara bolup oturşy. Ene şu zatlaryň hemmejigi kardeşler Türkmenistan'ın konstitusiyon normanın hiç bir maddasının işlemeyenliğinin aydın suitnaması oldu. Şonun için biz indi yurdun içinde ve daşınına dörap duran siyasi adayları ödemini tutup şu tayda kurucu meclis hükmünde biz yine de bir gezek dolanıp halkımıza Türkmenistan'ın konstitusiyon normalarını konstitusiýada bar bolan normalary, maddalary düşünürmek, pardymak we borjumuz bar diýip düşünýär. Şoň üçin şu gün men sizi şu gün doşsuga ýa meclisin nowatda oturşyna çağır. Oý halkymyzdan görsün, bilsin, dinlesin, eşitsin, öz pikirini ýatsynlar. Sebäp biz Türkmenistan täzeden gurmasak, bizde gurmak üçin hemme gurallar taýýar, ýani siýasy gurallar taýýar, iqtisadi gurallarym taýýar, sosial gurallarym, maksatnamalarymyň hemmesini ýazylgydy punktma punkt. Bize näme ýetenap şuma ýurda bar şu punktlary, şu maksatlary ýurdun içinde ormaşdyrmak ýeten. Onu etmek üçin näme gerek? Halkymyzyň şu zatlary düşünüp degeli we degişli netije hereket etmek zor. Halkymyz gaty ters ýollanmarýar. Enni özünde gayrat tapıp bilmedik adamlar, olaram köpçülük öz etmeli işin ol ýokarka tapşyrýar. Ay Allah can badır, Hudaý can badır, beni solum yemesin berer, cezasını berer, o bir dünýede köýdürür, o dünýede ýakar,
Yok. Yok, yurttaşlyk. Men köper gürlämek, men yok zaday diýen. Hani Niyaz bana aşa kargış edildi. Yani bu ýa-da ýaşap ölüp gitdi. Ýygyň nak miras müşerlere 18 milyard dolar oğurlap gitdiler. Hani Awstriýada keýp edip ýaşap ýaşam tohum tiýji. Atydym 305 dolar üçin hani Türkiýede ene gözgülwan bolup aýnaşyp. Ne tapawutdaýdy. Niyazdan geçti. Gurbanoğlu bilen oğluna geldi. Bular biz Türkmenistan bilen öz millet diýip hasap edýär. Sebäp bular da ozal ters düşünjäni Niyaz birizdi. Şol yetimçe bolansoň oňa arka dayanmagy hiç kim ýok. Ogly hiç açan türkmençe gürlän adam da ýazydy. Ola şol deriňler atdy, şo taýta ýaşap aýaly bilen bile ola Türkmenistana diňe şu pul almagy gelmeseler galym bolup ýok. Men bilýän döwürlem şeýle. Onsoň ol birine dayanmalydy da. Görse şu taýda o Türkmeniň ýanky ol tire taýpa meselesini ulanıp başlady. Yerliklik meselesini ulanıp başlady. Ondan sonra öz töweregini öz garyndaşlar bolmasa, şol Aşgabatdan on töwereginden garyn şol ahyrly adamlar ýygyna ene tez dolandyrar men aýtda öňe çykyp. Ola mene suwutnama men näde Türkmenistan 200 baý döretçekdi. Maňa da Türkmenistan ähli kellesi şele ýapaly boynu galstukları halkyň hatalyny ýokary bilim alyrlar. Hem mesel gitdiler şu wezipeler almak üçin. Biri izine garıncaklap aýgo, bu nemek bolana biz halka hyzmat etmeli. Nira variýasiýam soragy ýok. Şol Niýazyň 200 baýynyň hataryna girip Türkmenistan dolanyrjak bu adamlar bolmak üçin hemme zady taşlap gitdiler şol insabyny, wyjdanyny, ýenesini, beýlekisini. Ne? Bular ölüp gitdi. Şol Guran imperiýasy, Niýazyň kulçuluk imperiýasy şahsiýet kulturyny birlikde Gurbanoğlu taýýarjak iýmit bolup geldi. Oňa üýtgeşikler döretmegem gerekkä, ýöne şoň başlan jenaýetlerini dowam etdirdi. Näçe ýok. Odan depok gurulgy. Oň içinde benneleri urup öldürüp jeda berýän jellatlar kana dur ýüzler maskalym bolsa ýalakalar Niýazyň öňüne çök düşüp aýatyny kullan edip çilimin katmağı o şonu özüne bağlı hasap ederler. Gurbanoğlu gelenden soň evgelip özüne köpküce oğluna ayakkabını olsadılar. Bütün şu yankı gelen diplomatlar öňünde bildiğinden dünýäň diplomatlar geleni briefing bolanı şu taýda gelip şu giren ministrler Allah gelsene ýykylyp sonra paşmanyň toduny alsa ýaly. Ne? Demokratik prinsipli Türkmenistanyň perdesinin anlarsy şol. Niýaz şu derejäge geldi. Konstitusiýa işlerini on geçiren hökümet emelerini, ýygnaklaryny on aýdyp diýer adamda. Her gapdalyny ýarym ýalanyş 2 saňjak gyýy oturdup o beýlekleri aşatyp bilen paçsa ýal kursiýiň üstüne ondan soň gelýär emedekler gelýär agdyny bir kemput berýär ministrlik. Bar oturun ýerinde. Ola memleketler ýygyny denişip hökümet maslahatyny geçirir. Niýaz. On bilmeýän adam bilýänler, bilýän adam näşeýle. Indi bularym onsoň agmazmy? Ula şekden kiçeşe bokyman öwreni. Niýazdan ne atalogla geçdi. Bilen indi Niýazda tohum bolmansan, o Niýazdyň agallary ýaýratdy da wezipeleri. Olar her 6 aýdan çalyşyp durdy. Oňa ygtybarlysy ýok. Näme? Şo wezipe geljek 200 san baýyň hataryna girecek. 200 000 san adam bar o taýda 200. Olaryň aýdylýany jorap çalsan ýal çarşy bolýar. Ondan bir zaman bilen atalogla geldi. Bular tohum da. Çüýrüklik tohum mene babaratdy. Hemme tohumyny o oğluny ýegenimi, aýallaganymy, girenimi, çykanymy, daýdym, hemmesini getirip ene şolary wezipe paýdy. Türkmenistan ene şolar şahsy melleti. Ulan ýanky ozal ýerdegi Pöwride bilen şoly çağıran dinjas donasy onu Iranyň aldyr. Türkmeniň gidip ýatan Sarastyň töwereginde soň Türkmen şahrady müňlap hektar ýer paýlap. Öbürsine şolary at gaýtarmýar üçin jagyň içinde jülgän. O jülgede Berdimuhammed maşgala ýermesi.
daşatı diýip, köşkü diýip şoňa guruldy. Hep kanun işler. Halkymyzda şu zatlara düşünen näme üçin? O kanun işlemi. Kanun işlemezse talep etmesen, ya şu konstitüsyonu bilmeseniz, yani kardeşler, 6 yıl beri halka diýip otur, her gepleşmede de bolmasa ayda bir gede gaýdyp gelýär. Soňky ýa-ni Umida hanım kardeşimiz her gepleşiginde konstitüsiýa bir maddasyny okap, halka düşünüş berýär. Ente anlasyny elbette çıkıp geçene o işini siz devam ettirirsin. Konstitüsiýa normalary halka okap bermek için. Ondan bu konstitüsiýany bilmeýän halk näme talap etjegini, haýyş etjegini bilýän zady şo atalog çödýärmiş diýdi. Soňra ýyly giderlerde ýazyp otyr. Ona peýdaty ýok. 100 miňlerçe ardahan hop sadat kanadan geldi. Ýa-da bilhana. Kimdir halkyň ardyn dinlejek? Edara bar, gurumy bar. Ýok, struktura ýok. Diňe özleri ýokardaky şol tokumy bilen iýe şolaň agdyndan galandy. Bular pagonsuz halkyň tepesinde ene şanty ýa. Olaň ählisini ýygnap alamazda da 1% halk ýokdur insan umumy halkyň. Ene şolara mene şu konstitüsiýany aýak astyna taşlap eden etdilik hereketler bilen ýurdu talap etdi. Ene biziň gelip düşen ýerimiz şu. Enne biz ştaýda men pikir edýär. Halkymyza öz hukuk normalaryny düşündirmek gerek. Näde hakkı var, näme de hakkı var. Haýsy maddada halka näme bähbitli zatlar ýazylar. Näme üçin şolar berjaý edilenmek. Edilmän ýagdaýyny kim günäkar, kimden sorulmaly. Bizde konstitüsiýada ýazyldy. Konstitüsiýanyň ýani garanti, kepili, garanti ana. Qur'an-ı berdi Muhammed, innem on oğlu. Ola garant mı? Ya garantqı mı? Halkımızın tepesini galayıp oturup. Yani şonu halka düşünürüz vermeli. Konstitüsiýan maddaları, şu bar ýagdaýdaky maddalaryny şolar dogry dürüst ulanyp bolsa, halkymyzyň şuň görýän görgüje padyny din ýartan bolmaz. Ýöne şu zatlaryň işlemek üçin eme döwlet wezipany aýdyl borcuny mı? Ýa-ni konstitusiýon borcuny mı? Şulara sen dogrudur çemeleşmesen bolmajagy görünüp durardy. Olur bolsa kanuny şu kanuny ýa beýlek soňrak ýazylan konstitusiýon kanunlar diňe halka ullanmak üçin ýazýar. Özleri üçin-de özlerini bilen şol kanunyň ýa-ni düýp kanunyny ýokarda goýýar. Bular kanuny degişli adamlar, bular halkyň tepesinde galyp oturmaly diýip hasap edýär. Özleri bir gelenden soňra gitme ýok şu wezipeden. Ta ýa ölüp gitmeli, ýa owadan nepeden çykarylmaly. İslenlik wezipedäki. Şoň üçin kardeşler, ştaýda biz seretmeli, düşündürip bermeli halkymyza näme sebäpden 90-njy ýylyň şu güne çäli Türkmenistanyň düýp kanuny, baş kanuny, ýa konstitusiýasy näme üçin 8-9 gezek üýtgedildi. Näme zerurçylygy bardy? Üýtgedilýän bolsa, hani bizde konstitusiýon suwut barmy? Şoňa üýtgetmäle onu näme Kazakystan göreldi, ýene aýtmaly bolýar. Ana şonu üýtgetmek girmek üçin Kazakystan konstitusiýon suwuty Kazakystanyň parlamentine çykýar. Şo şumar täze konstitusiýany ýazyp otylar Kazakystan. Şo taýda şonu konstitusiýon suwutynyň üstü bilen deputatlar işläp soňra şonu dözüp soňra halka çykarýar, şo bilen tasdiklap täze konstitusiýa bolýar. Bizde o zatlar edilmedi. 9 gede Qur'an bilen agzyna, mazgysyna näme gelýän bolsa, ýa bir ýeňseden şonu ýaz diýen bolsa, büýükler karanlyk ýa şonu kanun etdiler. Ýöne şo taýda bir madda halkyň bähbitini işläp. Ýa owadan sözler kan o taýda ullanylmaly. Ýöne birem işlenen halkymyzyň peýdasyny. Şoň üçin biz geçişde urunun gurucu meclisi hökmünden ştaýda ýagny düşünürüş işlemeli, halkymyza gün saýyn güýçlendirmeli, aýtmaly, düşündirmeli. Oý halkam öz pikirini ýatsyn. Garada chetde oturan bilen hiç taýdan bolmaýany, düzelmeýäni, ene 34 ýylyň tejribesi görkezip ötdi. Şoň üçin men indi ştaýda durýan kardeşler, bunu kimse aljak bolsa, onu men ine geçireyim. Ana Elif kim galdypdyr? Merdan kardeşimiz. Söz sizden. Sağ ol harmada. Ustady näme?
Sagat bolanok telefona bakanda. Ay men ne de görnüna gurlak gedip durum men ýoksa alyp barjy hökmünni 10-15 minutdan aňry geçmeli ol geçen bolsam ötün storyan kardeşle bağışlan. Baba şöyle. Unda yurttaşlar o dili esenlikler, kardeşler alma da hem bense. Şimdi şöyle orada hatta da Birindi Milli Halat Edici Komiteti hökmünde bir näçe ýyldan bäri öz ýurdumyzyň, halkymyzyň diňe aladasynem däl, bütün Türkistanyň aladasynda hem dogonluk goňşy ýurtlara da el uzatmakçy bizler gatnaşmakçy. Indi şöyle orada hatda türkmen şu neçele belgisiz goýuldy. Onsoň hatda özümden hem habar alsam ýurdun içinde wagty konstitusiýa diýilen zat hiç nemeden okdum, tanamokdum, näme o zatka. Onuň bir giden ýazylan maddalar bar içinde. Onu hiç düşünüp bilemok. Wagt geçdi, mejbur ýa-da ýurtdaşyna çykdyk. Ştaýda bir azyjam bolsa näme digini bir gyrasyndan seretjek bolardy. Di geopolitik durumlara seretsek dünýäde ütkapdy. Düzgünler ütkapdy. Türkistan Kavkazy'a geldi düzgünler. Ütüşmeler girdi. Indi Türkistan'a uzakda däl, goňşy-goňşydan näme gaýun renkalar diýär, şoňky ýaly Türkistan bölgesinde de düzgünler geopolitik nemeler, hereketler bolup duran ütgemeli. Mejbur ýa-da gaçylmasy, bugün olmasa ertir olmasa berün. Şoň üçin halkymyza ýüzlenjek bolan ýa-da düp kanun diýerler. Türkmen diline ýakynrak ýa-da köpçülükde halkara derejede bolan konstitusiýany öwrenmegimiz gerekli. Her birimiz mümkinçiligimiz, wagt tapdygymyzdan her bir ýurtdaşymyz öwrenmeli. Hem üçin diýilende şu neçe laýna syýasata goşulma diýip halk taýaklap geldiler. Aslında indi ol beýle bolmaly däldir. Konstitusiýa her kim her maddanyň manysyny zadyny bilmäne mejbur diýsem boljak da sebäbi şol onuň durmuşy şu taýda, çağlarynyň durmuşy, atalarynyň taryhy şu taýdan çözülýär, şol konstitusiýadan. Bu taýdaky maddalardan, şu maddalardan çykjak kanunlar günden güne durmuşyna, akwalyna ýa-da türkmen jaýdan da täsir etjekdir. Indi edil häzirki ýakyn taryha seretsek, Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasynda bir giden ýankaýçyňlar owdan nemeler bar. Adam hukuklary ýa haklary diýip geçen ýerler bar. Ben esasy ýurtdaşlaryma üns bermeklerini isleýänlerim güç bölünüşi bardyr. Demokratik dolandyrışly ýurtlar bardyr, ösüp barýan ýurtlar ýa ösüşdäki ýurtlar bardyr. Günwatarda bardyr, Aziýada bardyr. Şo taýda ki näme üçin şolar ösýärler? Şol konstitusiýasy daky güýçüň, ýani şo taýda güýç üçe bölünýändir. Ýa-da malmada belli geçdi. Parlament bardyr, kanun ýasama organy. Ondan soň sud bardyr. Ondan soň hökümet bardyr. Şonuň üçüsi jemlenip häkimet bolýandyr. Indi şu taýda näme üçin üçe bölünmeli diýip soramaklar mümkin. Güç bir adamda bolmaly dämi ýa-da belli bir toparda bolmaly dämi diýdi. Ýok, sebäbi güç bir ýerge toplananda halkyň kontrolünden çykýar ekeni. Halkyň bähgidine işläni o ekeni. Onuň üçin hem bir azajyk taryh okumaly. Sözüne de şol ösýän ýa ösüp barýan ösüşdäki ýurtlaryň konstitusiýalaryna syn etmeli. Mesela öz konstitusiýamyza häzirki Türkmenistan konstitusiýasyna syn etmeli. Eger şo taýda näçe maddada adam haklary barada tähkidinde ýazylan bolsa, güç üçe bölünmeýän bolsa, edil Türkmenistan häzirki konstitusiýaly halkyň ziýanyna işleýändir. Nädip ziýanyna işleýär? Häzirki konstitusiýada prezident diýip görkezilýän adam
hemme güç strukturalarının hemmesini öz belleýändir. Harbi ministran belleýändir, içeri işler ministri, soň ýokary prokuraturandan belleýändir, soň ýokary suwdundan belleýändir. Garaz yerli dolandyryş güýçler diýip, edare ediş güýçler diýsem boljak, häkim diýip ulanýarlar da şu wagt. Şolaryň hemmesini ýani bir adam belleýär. Diýmek bu güýçi bir ýerde sakladygydyr. Elbetde ben häzir näme üstünde durasym gelenok, häzirki prezidentde güýç ýok, olaň arkasyndaky sowetnikler, ýani bir näçe adam, başga ýurdun adamlary elinde saklaýarlar. O zatlar endi deginmek islemokda asyl hukum düzgün oýunça aýdyp geçmekçi bolýandy. Benim wagtymam dolup durýarlar. Ýa-ni bir minut uzaldyp biles kardeş. Bolýar, sag bolun. Şöýlerak ýagdaý. Şoň üçin kärde ýurtdaşlama üzerine siňmelýär-de. Hem iş saat özünden bolýan däldir. Gündelik 8 saat ýa 10 saat işe gidersiň ýa meýdana gidip gelersiň, onuň bilen bitýän däldir. Öz hukuklaryny, döwlet gurulşynyň işleýişini hemme zady öwrenmegi gerekli. Şu biz meselen bir newerede bir adam öwrense, bul nemesini de geçirmeli şonu. Oğluna, gyzyna, aktyklaryna şöyle tejribe bilen geçmeli zatlardyr be. Dünýäniň ýüzüne seretsek, häzirki demokratik ýurt hukugyň ýokary derejesindäki yerler ýa ýurtlar diýip ulansak, bir näçe kötel ýollar geçendirler. Ýurtlarynda demokrat diktatorlygy bolandyr, monarhiýa bolan yerler hem bar. Teokratik düzgün bilen ýören yerler hem bar. Şu hukuk ýoluny gelençeler häzir ýurtlarda 100, 150, 200 ýyllap ýol geçen yerler bardyr. Bize bunça wagt ýol geçmek gereklimi? Ýok, gerekli däl. Näme üçin? Tarih, o ýurtlaryň geçen ýollar tariha ýazyldy, kitaplara ýazyldy. Şo taýdan sinalaymak, sinedäýmek gelip galyp bu da bize. Şoň üçin meşeler aýdaýyn häzirlikçe. Sag bol kardeş. Başka kim var söz aljak? Elinizi alırım. Men hemmesim görüp bilemek, men telefondan seyredemden. Bar bolsa bana ýatdyda. Nimesi ýok. Göwsek ýok ýaly. Ana Aýjahan kardeşimiz bar köwsek bolar. Ýeme birazajyk bu ara wagt salnan zaman indi ýurdum kişi daşy şumal gadan ýal gaýnapdyr. Aýtjak sözüm biler bu. Cemle aýtjak bolýar kardeşlerim. Bu gaty dogry. Belli boýlanşykly pikirlerini aýtmaly mesele. Bolýa Aýjahan kardeş sözünden aýdyr. Hiç yaş kardeşler. Men birinci bir soragym bar Halmyrada. Şunki Türkmenistanyň konstitusiýasy bar da. Şonu yaş nesilleri ya orta mekteplerde hem ýokary mekteplerde öwredilmediği üçin ya da okudulmadığı üçin gelecekte nähili cezalar berilip biliner. Şol konstitusiýanyň hiç bir ýerde öwredilmändiği, okudulmandyğı üçin. Bu birinci soragym. Şu ýerde şu konstitusiýanyň şu wagtky Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasyny okap bersem diýip teklip edýän şu ýerde. Bolar, okaber. Ýa-ni jogap berenmelkin jogap sizin sorum. Häzir bu maddany okaýyn, ondan soň ikisine aýry-aýry jogap berip bilersiňiz Halmyrada. Şeýtsem bolarmy? Bolar, näme üçin? Ondan şunki şu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 4-nji maddasynda Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Adamy goramak, goldamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimiýet idaralarynyň baş wezipeleridir. Döwlet her bir
raýatynyň diýede şu ýerde men raýat sözüni galdyryp, oňa derek watandaş sözüni ulanmakçy. Kardeşler, ýa-da şu raýat sözüni okaýynmy? Döwlet her bir raýatynyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiniň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at-awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirilmezligini, tebii we aýry başgalanmaz hukuklaryny goraýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenen borçlaryň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir diýip belläpdirler. Indi Halmyrada şu 4-nji madda şuňky ýerine ýetirilýärmi? Men ünsüm çeken şu 4-nji madda boldy. Bolýa jogap berenmi onu kardeşim? Sağ olun. Wala. Ýema ilkinji wagtda siz aýtdyňyz da, şol hem şunlar Türkmenistanyň mekdep okuwçylaryna ýa student ýaşlara Türkmenistan şuňkyda bar bolan konstitusiýasy okudylanak ýa-da öwredilenak ýa kitap hökmüne bir asur edilip çykarylyp mekteplerde, klaslarda goýulanat. Onu ýörükde diýerler, şo adamlar, ýaşlar bilmesin näme hak hukuklarynyň barlygy. Ýaşlar beýleki kategoriýa ýaşaýjylardan ýa grazdanlardan tapawutlykda olar bilesi geliji, olar tutan ýerli, olar şu özüň kynşy dogry diýen zadyny öne dawa edip almalanmasa şu ýaşlyk hujumy bilen hereket edýän adam ýa kategoriýa. Bilýän da ýaşlar her öýde maşgalada bar, şolar elmida men atadyň diýen edip oturnak, öz gepini göwürdi, özüň kyn dogry diýip tapýanmasa. Konstitusiýa bolsa her şol ýaş grazdanynyň şol sany hak hukugy. Şu maşa tepesine şanyk döwýän näme bilen insanlyk mertebesini peselden islam mugallim bolsun, islam müdür ýa direktor ýakatyndan tutup bilýär. Sen edýän işiň näme konstitusiýa näme şuň ýaly hak hukugum bar diýip. Meselem ýaksyn okak geçen 4-nji maddanyň konstitusiýa. Ine şöyle maňlyny patladyp burýar, bol onuň mugallim demalara deşik tapana. Ýöne şonu bilmänsen olur ay o mugallim näme diýse dinlemeli, öýe gelse-de en atadan diye ay şonu ursa da şurada hiç taýmy bilim berýär atan diýip. Näme bilim berýär? Bilim ilkinji wagtda hak hukukdan başlanýar. Hak hukugyny bilmeýän adam hiç şey dogrudur, bilimem alyp bilmeýär. Ol eýär şol sistema tabiýlykda ýetişdirilýär, soňra öz başda pikirlenmeden ýa informasiýa almakdan ýa şol berilen informasiýany özleşdirmekden onuň beýnisi gaty ezýär. Şoň üçin mesele o mekteplerde öküdilen adam, berilen adam. Emma bir Skandinaviýa döwletleriň haýsy mektebine barsan, bar hama konstitusiýa okuýaly, bilýäli, çağırır. Eger şulan hakyp boldurýan bolsa, mugallim bilen jetleşip durunak ýörükde komissiýalar bar, komitetler bar, döwlet edaralary bar, öz başlyk edaralary bar. Janedy aýdy plan mugallim ýani men hak hukugum bozdy. Bolu utardan soňra mugallim o taýda işlemeýär. Ya mugallimlik ýemesine diýerler, attestady. Şoň üçin kanun işlemeli. Onu biz täze Türkmenistanyň elbetde düzgünlük üstü bilen ýola goýulur. O taýda bilim ministrligi bilen ýa-da parlamentiň arasyndaky gatnaşyk. Ikinciden ýa-da bilim ministri bilen parlamentiň bilen komissiýalar ýa komitetler bilen prokuratura, baş prokuratura sülçüleriniň gatnaşygy. Prokuratura näme? Prokuratura parlamentiň ýagny meclisiň kabul edilen kanunlarynyň yerine ýetirilişini ýerlerde islemek etrapdan we yerine ýetirilişini ýa-da esewançylyk edýän, seredýän ýa serenjam berýän gurum. Şo kanun bozulan ýa-da olar eýem sülçüne uradyp, şo haýsy madda bozulan bolsa, şo madda göre Jenaýet kodeksinde näme jeda gözegine tutulan bolsa, onda şol ýol başyň ýa şol edary işgäriniň ýa şahsiýetiň garşysyna jenaýet işini goýulýar. Ýa-da administrativ jeda berilýär. Oň türlü jedasy bar. Ýöne bizde prokuratura şu zatlary serenjam berýärmi ýa esewançylyk edýärmi? Ýok. Bular diňe halkyň jübesine seredýär. Näde şunu anlap, gorkudyp, maly mülküni elinden alyp bolarkat. Ene
Şol konstitusiýa okudylmaýanyň bir sebäbi şol. Indi şu ýan gaýdýan zatdan kardeşim aýlanyp donup seň ýanky 4-nji madda geldi konstitusiýa. Hemme hak hukuklar şu taýda görkezdiler. Kemsedilmeliler, ullanylmaly, hökman şertde berja edilmelidir diýip. Gül ýaly sözler. Bunu dinlesen geçiň daga ýaýrak gitmeli. Emma şu halkyň öňüne böwet bolup durýarlar hemmesi. Şonu kanuny ýazypdyrlar, durmuşda hereket eden atlar. Şunýarmy? Şoň üçin olar o peýdali. Näçin olar şu kanun ullanyldy. Size in şu 4-nji maddaň in götek formasyn bozulýanyň formasyny any şu mahat men dün 4-nji çykyşymy oýdum ýa Şyhyflyň maskalasynyň başyna geldi salynan zulüm. Garaboga tragediýasy. 14 sagy ýetimali 2 sany bilen biri öldürildi, beýlik öz janyna kastetdi. 2 tane sagynyň hakada beýguna türmede otyňan 5 ýyl bäri. Bular hemme malum ülke elinden alındı. Hani kanun? Hani 4-nji madda şolun peýdasyny işleýänbi? 5 ýyl bäri görüşip gelýär. Arza ýazmadyk edaralary ýa ýol başçylary galmady Türkmenistanyň oýunda. Bir adam hak hukuky üçin hereket etdimi? Ýok. Ýok. Şoň üçin ine kardeşim size jogap. İşlerine Türkmenistan'ın 4-nji madda. Siz madda barada aýtdyňyz. Hiç madda işlerine. Anyk şu madda her bir islenlik ýurtdaşymyzyň ýa-da watandaşymyzyň hak hukugyny goramak. Ben dogry soraw berdiňiz. Şol ştada ýazylşy men raýat diýip okaýynmy ýa bir şuny ýurtdaş ýa-da watandaş diýip okaýlym. Bizim gözüňde tutýan Türkmenistanymyzda biz bir watandaş ýa-da ýurtdaş diýip ýüz tutmak bilen meclise karar berdik. Olum näme ýazan öz işler, olar halk insan hasabyna görmän näme ýazarlaryny mene oňa örs bermek sizin beresiňiz gelse berip ýa ýazylşy ýa okajak diýdim, oňa da hakyňyz bar. Bolly ene şunu aýdaýyn gysgaça. Ana Merdan kardeşimiz elini galdyrypdy. Sizden Sağ olun. Öğrenmek için. İnşitadı benim öz düşüncemi ayıp geçmekte de yankı kardeşimin demesine kaldıran meselesi de. Şimdi şöyle bir aday var. Şimdi böyle maddeler ne için yerle estirinen ok ya da Türkmenistan ne için kanunlar yazılıptır, maddeler yazılıptır da ya ne için yerle estirinen ok ya. Bu meselenin izi gelmiyor. Ne için izi gelmiyor? Tabii kararsız prokuratura yok, kararsız sud yok Türkmenistan'da. Şunun için bärik näme üçin kagaza ýazylypdyr, kanun çykypdyr, ýa madda ýazylypdyr, düýp kanuny diýip bilinir ha. Oňa da adam faktor diýip bir ýagdaý bar. Şol adam faktoryny diňe men aýdam ok, buňa dünýäň ýüzündäki konstitusiýon sudda işlenler ýa-da işläp bilenler öz işiniň ustad adamlara hem gaýtalak geçýär. Suudun prokuraturanyň garaşsyz bolmadyk ýurdunda hiç bir näme bolmaz, halk bahsidi iş edilmez diýär, ýani adalet bolmaz diýär. Şoň üçin men üst bermek isleýän lazım. Ýurtdaşlarymam, kardeşlerimem şu taraba gönükdirjek bolýanda güýjüň häkimiýetiň çöbölmegi mejburudur. Aýry goýulmasy bir işdir. O taýda adam ahlaky ýurduň bir düzgün bara, adamlaryň bir empatisi bar diýip bilersiňiz. O her türlü näme getirip bilersiňiz, bir düşünjäňi ortaga açyklaýa bilersiňiz ýöne. Adam faktoryna uzaklaşdyryljak häkimiýetiň 3'e bölmegi mejburudur. Çok manidir adam. Bolmasa ýanky ýaly meselelerin üstünde günlerçe pikirlerimizden alışyp biler, düşündürüşinem berip biler, tartışmam biler, tankydynam edip biler, ýöne izi gelmez. Şoň üçin aýtjak bolanlarym şu hukuk öwrenjek yurttaşlarım, kardeşlerim çok häkimiýetiň nämedigini ve 3'e bölmegi yok. Birim ýeke elde.
galmagy näme getirip bilýär. Birim şol işleriň öňüni alyp biljek nähil maddalar bolmaly. Yani şol inçe yerler şol yerlerdir. Yani dünýäniň hemme ösen ýurtlarynda da, ösüp baran ýurtlarynda da adam hukuklary, insan hukuklary diýip geçýär-de bir meňzeşdir hemmeten. Hak hukugyny adamyň ýaşama tebii hakkı var, ýaşama hakkı var, siýasat etme hakkı var. Şunun yani dowamly hemmeten bir meňzeşdir. Yani agyrlykly ýanky taraplar üstlenmeklerini isleýär. Bolmasa ana arada demetdik kardeşler bir pikir alıştyk bolan. Täze Türkmenistanda Milli Halak Edici Komitetiň planlarynyň içinde toprak asyl egesine dönüp gelmeli. Bermeli däl. Gaýdyp gelmeli. Gaýdyp gelen soň şo topragy gorama üçin konstitusiýada madda ýazarsyň. Maddadan soň kanun çykar. Şo madda bozulmaz ýalam häkimetiň 3'e bölünme gereklidir. Ýöne 4-nji bölüm bir häkimet diýen bar, o taýda media. Olam indi soňky döwürler gıraat nemedildi. Ýöne orun edildi. Bu ýagdaýam bar. Men aýtjaklamşylardan warat almada. Bolýa sağ bol. Merdan aýdan pikirlerin üçin gaty dogry edilmeli işler, öňde goýulmaly wezipeler, şo biziň mejlisimiziň kabul eden kararlary, soň Milli Halak Edici Komitetinden berilen teklipler hemmesi kabul gelýär bir-birine. Ýöne şunu şuun ýene bir geze gaýtylap halkymyza ýetirmek borjumuz var, şonu etmeli bir karara geldi. Başka kim var söz alacak kardeşler? Aha, Arslan kardeşimiz elini kaldırıp söz sizden kardeşim. Sağ olun Halmada. Ben esasen şöyle halkımızın arasında şunyalı günlerde bir zade ünüsüm çekti. Şunu açmak, dile getirmek istedim. Nemeye ünüs çekti? Şu kanun, hukuk ya konstitüsiya şu zatları devlet işinde işleyen ya hükümette işleyen adamlar bilmeyi şert ya şolar bilmeli. Şolar mecburu bilmeli diyen yağlı bir düşünceleri vardı. Ben açacak ortan yerim. Şu konstitüsyanı her bir vatandaşımız, her bir yurttaşımız bilmeli şu konstitüsyanı. Sebep konstitüsyada her bir vatandaşımızın, her bir maşgalanın konstitüsyanın içinde yaşa oturdu. Yaşoların borcu vardır konstitüsyanın içinde her bir adamın. Ya da şunu goramalı yerinde goramalıdır. Şunu işlemedik yerinde işlemedi demelidir. Ya birisi karşısına şu konstitüsyanı bozup karşısına cinayet eden vakti şu konstitüsyanı bozupsan sen deyip bilmesi için hem konstitüsyanı bilmeye gerek de hani hem özü konstitüsyanı bozmalıdır hem karşısına bozulayan bozup duran birisi var olsa hem şuna konstitüsyanı bozdurmalı değil. Öz karşısına olmasa da başka birisinin hakkını, hukukunu bozatan birisi hükümet işi olsun ya tap oluyor kim olsa hem şunu bozuturan vakti bozutursun sen deyip aytmağı gerek de halkımız ne diysem ben borçlu deli al deyip özlerine şeyle bir kemsi diyerler mi bir ne diysem özlerinin borçlu bilmeyi borçlu deli al kabul görüyorlar de hem kabul ettiriliptir bizim halkımızda şunun yalı konstitüsya diyen ya bir kanun hukuk diyen yerinde. Hani bu konstitüsya istendik vatandaşın, istendik bir maşgalanın gönül mertebesi bilen hani hak hukuku bilen bağlı da elbette halkımıza şunca yıllar konstitüsya öğretilmen gelen yerler hem var onu hem aytmam gerek ama indi bir sosyal medya zat açık
hani her kim öğrenmeye çalışalım diyecek olamam. Elbette hazırki bu Türkmenistan hazır konstitusiyasını bilip bunu işletmeye çabalamak gerekmez. Bu konstitusiyanın işlemeceği neme görünüp duranda gelecekte teze konstitusiyalar hem zat yazıladı. Ama gelecekte bulardan hem nemerak olar diyecek olamanda hem maddası köprak olar hem biraz çözümlarak olar. Bir altyapısı bilir, konstitusiyon düşünce altyapısı bolmağı için hem hazırdan başlap öğrenmelidir bizim halkımız. Köpçülükleyin. Bilenler hem olsa bilen ildeşlerimiz varsa hem kaptanlar komşu olan ya gene kim varsa bunları öğretmelidir. Şu konstitusiyon düşünceni, konstitusiyon kuruluşu deyip açacak oldum. Sağ olun, cemledim ben. Evet, sağ ol Arslan kardeş. Katı doğru pikir. Bunu hep bir yurttaşımız bilse yaxşı konstitusiya. Şu bilmeyenlere de bilenler, okuyucu çağlar var mı, studentler var mı? Ya bir bilimlisi var mı? Böyle natalarına da okuyup vermeli. Komşu olanlarına da ne bizim şuraya hak hukuklarımız var adamlar diye. Çok bizim çok dörediyen ya döreden oğluklarımız var yurdun içinde. Yine şular yetmeli işlerinin yine bir çetine şu konstitusiyon hak hukukları da gelip diyor. Siz şunu bilmeniz zarur. Özünüz okan ya da şu kitabı alındı yayradın. Oğluklarımızın arasında ya bir yerde işimizi okuyanız madde geçindi sonra sizin dünya arayışınız giyingeler hem hak hukukumuzu bilirsiniz hem de borcumuzu bilirsiniz. İkisini de tutuyor konstitusyon. Sen ne hak hukukun var diye ne yaptı? Cevap karşılığını boyuyor. Şonun için şu zatları bizim öğrenmemiz zarur. Ve böyle bana näme gerek diýseniz ene bana näme gerek neticesi 35 yıl verdiğinde eviniz bilen çakıp otursunuz yurttaşlar. Olya, men şu taýda duraýyn. Başka kim var kardeşler? Söz alacak. Şeyler mi? Aha, Bolya. Ama onunla söz verebilir. Hayat Hanım, size kardeşim. Haydi verin. Bagtym azyrak gysgaça şunu aýdyp geçesim gelýär. Kanun bu bir tekstdir. Kagydyň ýüzünde ýazylan we onu işletýän bir näçe faktorlar bardyr we bu faktorlaryň biri jemgyýetdir. Açanda jemgyýet öz hakyny, hukugyny, kanunyny bilen wagty we munyň garşysynda ýa-ni kalmyradan açýanak munyň garşysynda diňe hakyň, hukugyň ýokdur. Munyň garşysynda sen jogapkärçiligiň ammadyr. Öz hakyny, hukugyny we jogapkärçiligiňi bilen wagtyň we bu nemeni kanuny ýerine ýetirilmeni talap eden wagtyňyz kanun şol wagty işleýändir. Ve şol wagtam hukuk medeniýeti döreýändir. Ösen döwletlerde hukuk medeniýeti bardyr. Kanuny ynanylýandyr we kanuny hem berja edilýändir hem talap edilýändir. Ve şoň üçin bugün her haýtymyz özümiziň hakymyzy, hukukymyzy, jogapkärçiligimizi bilmelidir. Bilen wagtymyzda ýa biz talap edip bilýändirsmyny. Talap eden wagtymyzdan biz jemgyýet, biz köplük, biz güçdür. Biz talap eden wagtymyz biz iň uly kanuny işletýän faktorlaryň biridir. İşledersmyny. Şonuň üçin hem öz hakymyzy, hukukymyzy, jogapkärçiligimizi bilmemiz gaty wajypdyr we bugün guruju mejlisiň bu wagtda etýän işi gaty uludur we wajypdyr. Sağ olun. Sağ olun kardeşim. Yenem kim var? Sana bir elmi kaldıptır. Oğul verme. Salam kardeşler. Haydi o kardeşim. Şu hak hukugyny bilmeseň her yerde hakyny, hukugyny gora bilmeýän belli bolýar eken-de. Ine şu ýolda da giden wagtyň maşynda da gitseň, şu ýol gözülçülük gullugy bardyr. Şular istedik yerinde durup seni saklap sana ceza ýazyp bilýändir. Ama aslında seyretsem olaň bir gezýän marşrutlar, diwjenýalar yerleri var. Ya owaň içine girmene hak ýokdur. Ya da saat 5'ten soň, iş wagtyndan soň bulan formasyny giyip halkyň üstüne eziýet edip ya da
pul işlemek üçün ovalara girmeye hakkı yoktur. Yani sen şu zatları bilmediğin üçün bular bilmedikleri sebepli bular halkı soyuyandırlar. Yine bizim kanunu bilmeyen yerimiz. Ya da ne kanunu bilmediğimiz üçün bir de arkayın gelip öýüňden hem gelip alıp gidibilýändirler. Yani sen kanunu bilen ok. Konstitusiýany bilen ok. Konstitusiýa öwredilmediği üçün yine bugün halkın hakkını, hukugyny talap edebilmeýän ýagdaýdyr. Ýogsa ne şu sen konstitusiýany mekteplerde okan bolsak, biz bugüne düşmezdik. Hakkımızı, hukukumuzu talap edip bu hakkı saylaw strukturasyndan rahatça öwrenerdik. Nähil gelip nähil gidilýänligini. 5 ýyldan 4 ýyldan nähil saýlanýanlygyny. Ya her ýerde öz hakkymyzy, hukukumuzy talap edebilirdik. Biz hakkymyzy, hukukumuzy talap eden bolsak, bugün ýurdun daşyna gulçuluğa çykmazdyk. Yine bizim esasy önemli zadymyz hakkımızı, hukukumuzu bilmediğimiz üçün. Yine biz gelecekte şu konstitusiýany hökmen mekteplerde, çağalarmada öwredilmeli. Hepde de 3 gün bolýan, 5 gün bolýan hökmen şundan çağalar ders almalıdır. Gelecekte şu ýagdaýlar gaýtalanmaz ýaly. Bolýasa ola. Bitkaçık şunu aýdaýyn dedim. Ha, sağ ol. Oğuzhan, kardeş katı doğru bellep geçtin. Bu zatlar kökmen ornaştırmalı. Sebep ol edilmese bolacak geleceğimiz yok. Hak hukukun bilen adam görüşüp bilýär. Bilmeýän adam nädip görüşsün? Sol sany öz borcuny bilmek kökmen zor. Hep baranda sen näme diýip sana barmagyny çomotmasan, emma sen bir zat doğru bellep geçtin ýa-ni owalara girmek kadar meselem bu polis mümkün derurçuluk bolmasa ya bir cinayete baryan bolmasa o owan şunu näme işi bar polisin. Eger şular real bolanlar sizden dokument sorasy özünde gelse. Hani повестка. Näme esasy bilen sen getmen gapym tırkılla diýen. Näme şun sen men ştaýda saklayan hakyň barmy sen? Postum var, sen buyruğun var, görkezmek var, görkezmek. Yok mu uğraş ştaýdan götür. Yani şey dip görülmeli. Ol elini pawalylar bilen. Biz bolsa şorar göremezden olan köle götünden çeskenip kaçıp bu millete vurdu. Olur ama hedil edip bulunýarlar näse. O ýa-ni gorky faktoryny saýýar da adamyň kalby. Çağalar nädip gorky ejeler öýün. Ýat bolmasa hani polis gelýär, näme gelýär. Ona o çağalyk ben ulansan nähil bor kardeş. Şonu aýtaýyn dedim. Böyle olsan taňry ýapsaň aýdan o degerlikli teklipler üçin. Kim var başga söz aljak kardeşler? Ana. Benim kardeşim. O söz sizden aýdýarym. Sağ olun kardeşler. Esenlikler, ildeşler, kardeşler emeğinize. O Gatıgowa temany kaldırdık bugün. Bu nemelerin bundan öňem kän gurrun edildiken kararlar alıp geçtik. Şimdi başın nemeden başlayın, raýat sözünden başlayın. Biz kardeşler bolup raýat sözünü ulanmazlık, yurttaş sözünü ulanmak hakkında karar kabul ettik. Şol sebepli raýat sözünü mene gawat gelsem gaharym gelýär. Ulanmaganda ýalňyş diýip hasap edýär. İkinci aýtjak zadyma mene üns berýän bolsaňyz Berdimuhammedowlar bir lozung söz nemedildi de döwlet adam üçündür diýip. Bize de raýat diýip berler. Demek biz adam bolmaýas, ýani şu taýdanam bilip bermeli. O näme maksat bilen aýdýanlygyny. Yani bundan beter nähilek aýtmasy gerekli bize halk hökmünde. Siz adam däl, o döwlet adam üçündür diýip aýdyp geçýär da. Bolýa buna bir gyra goýalım. Nam aýdaýyn ýatladaýyn diýdim. Indi biz 5 ýyldan geçdi de 6-njy ýyla girdik. Dowam edip gelýän Guruj Mejlisiniň işi ýa-ni Halmrada kän nemeler aýdyp geçdi de baştan. Baştan. Sowet döwründen bärsinden, düp kanundan bärini alyp gaýtdy. Indi meniň hem kanuna seredişim şeýle
düp kanun vardır. Esası maddalar vardır. Baş düp kanunun. O hiç wagt ütgeyen däldir, hiç kim ütkedip bilen däldir. Yani halmurada aytıp geçti. Onun üstüne käbir nemeleri ütkedilip bolýandyr. Onam o käbirine yurdun daşynda wagtymyz düzeldip bilýäs. Käbirlerini yurda baryndan soň etmelilerden bardır. Muňa bu taýda aýtjak bolýanym, men bir adamyň guruluşy bilen mysal bermek isleýändem, hemmekime düşünükli bolar ýaly. Ine adamyň beýni ise iň esasy organydyr. Yani iň esasy diýenimde beyin bolmasa adam hereket edip bilen ok. Aslında hiçbir organ bolmasa da hareket edip bilen däldir. Yani beyin iň esasy karar berýän mehanizmi, yani adamın gövresini harekete geçiren iň esasy kulçavoy diýelim. Dip hasaplanylýar. Ýöne beyin, el, ayak ve başka organlar bolmasa da hareket edip bilen däldir. Yani beyin bir öz başına bir neme däldi, yani el, ayak tutuş gövräniň bilen bilelikde hareket edende bir neme edip bilýär. Manyly, anlamly hareket edip bilýär diýin. Bunu näme üçin aýdyp geçtim? Ne biz halk hökmünde bizim hem üstümüze düşen vezipelerimiz, borçlarımız vardır. Yani biz gurucu meclis bärden karar alıp bileriz, o yanlış diýip bileriz. Ýöne biz beyin diýip gözüňize getirsek gurucu meclisi ýa-da parlament meclisini ve elin ayagyň genellikle gerek bolşy bir adamın nemesinde, guruluşunda halkın hem nemesi gerekli diýjek bolýan. Yani bu misal şol sebäpden berdim. Yani her kimin üstüne düşen bir vezipe vardır. Elbette şu an köçe çıkıp elimize baydak alıp çıkanımız bilen bu zatlar nemetleyen däldir. İlki bilen düşünmemiz, iň esasy nememiz. Yani bize şu vata çendi şu zatların yanlışlığını biz siyasata koşulmalı däldigimizi öwredip geldiler. Bunu öwredip bilýän bolsalar bundan çıkıbym bilýäs diýmekdir. Şol sebäpden halkımız yuvaş her kim öz bildiginden bir günde boljak zat däldir. Yuvaş kanun näme, düzgün näme, tertip näme, nähilek hareket etmeli, nähilek garşylyk bermeli diýen ýalak öz bilgisini geliştirse has näme ýerlikli bolarmy ka diýen. Şonu aýtjaktym. Bana verilen wagtam tamamlandy. Men ýenedem söz alarym bolmasa. Sağ olun dinleğiniz için. Sağ ol. Aziz kardeşim, yok. Yine de 20 sekundum var. Üstüne yine boşmaşa 1 minut berip bilýär eger islesem. Ya aýratyn alçak. Men son alaýyn söz. Olur. Hani kardeşler ýene kim var öz pikirini aýtsa? Abdurrahman maňa görünen akwel el galyrýan barmy? Ana Merdan elini aldyryp dur görünüşüm bahar. Sizden Merdan aýdar kardeşim. Öyle sağ olun. Nistada biz hukukyň işleşi ýa-da gelecekde nähili işleýär. Ýakyn taryhymyzda edil şu wagt nähili işläpdi. Türkmenistan'da da ağırlıkly gurulmamız. Şimdi bärde ýa-ni şu maddalary, kanunlary, düýp kanun işletjek ýene öz ýurtdaşlarymyz bolup durdy. Şimdi bulyň işletmek üçin yani bir hukuk döwleti ýa-da hatta sada dil bilen aýdanda adaletli döwletde ýaşamak isleseler ýa-da çağalarynyň, nebereleriniň, kuşaklarynyň şol adaletli ýurtda bir ýakty gelecekli, işli, güýçli, goragly geliştirip biljek bir ýurtda ýaşamak isleseler bärde ýanky isleg diýen bir zat bardyr. Adamlarda şol döremeldir isleg. Elbette şu neçeler biziň Türkmenistanyň halkynda bütün şu Türkistan bölgesi ýokarda var, Täjikistan öňümizde, Gün watarmyzda Kafkas var. Bu ýurtlarda Rus imperiýasynyň biziň halklaryň yani koloniýa eden halklarynyň
bir beýnisini ýuk geldi da hatır saatini selekse geçdi. Yani adamları bir yerde açlık bilen, bir yerde söwüş bilen, bir yerde represif hareketler bilen yani ýurdundan çıda düşürdi, ýat ýurtlarda sürgün edildi, Sibir'e gitti, kimisi Kazakstan'a gitti. Garaz bir ýerden we gadymdan gelen bir kultura adamlarda ýaşan bir kultura vardır. Şu kulturany derbidagyň etdiler de. Rus imperiýasyny eden işi. Indi derde diňe bir täze konstitusiýa ýazylmagy däl ýa-da bir täze ýurt gurulmagy däl indi adamyň öňkü formatymyza dolanyp gelmegimiz gerekli de adamlaryň ahlak Türkistanyň ýolar Kawkazyň bolar Täjikistanyň tapady ýok. Hersiniň bir müňürlüklerçe bir hizmet etkelen bir kulturasy bar, bir adamlyk ýaşan nemesi bar, durmuş bar. Şol näme dolanyp gelmegimiz gerekli. Şol Rus imperiýa gelmänkä biziň hiç bir nemelemizde çäk ýok ene aralarymyzda. İslam wagtymyz gidipdir, gelipdir, söwdamyz edipdir, gatnaşygymyz edipdir. Indi şol dünýäniň hem dikelmegi gerekli. Şu dünýäniň dikelmegi. Diňe kult ýan kaçmydaly ýurt dolandyr şekli ütgän ýagdaýynda adalatly şekilde gelende ýene de biz şol gadymy ýaşaýyş şertimizde dolanyp geler. Ýa biz bir yerlerden ýa kimlerden öwrenmeli nememiz ýok, özümizde bar. Kanymyzda bar. Şonuň dikelmegi gerekli. Bir azyk hukukdan daşarak gürrüňem boldy, aýtýanlam bolýar. Bulan bir wajyp şertleriň biri de adamyň taşky sypaty bolşy ýaly içki dünýäsy barda şonuň bir-birini doldurup duran. Şonuň üçin o kulturada hukman gerekli bize. Yani adaletli yerde yaşamam. Şöyleyek tamamladım ben sağ olun. Sağ ol Merdan pikirlerin üçin. Yurtdaşlarymyza da oýlanmagy, pikirlenmäge, netije çykarmagy meseleler gozgalyp durýar. Meselen köwes bilen okar, yurtdaşlarymyň ýazjak kommentlerini özüne gerek çykarjak netijeleri öz ýanyna goýsa-da bize şol uly üstünlük diýip hasap edýär. Adamlar ýoşuşdan kanuny mümkinçiliklerini, kanuny hukuklaryny düşünmeli derler. Bizde şuma ýatyrly da saýlawlary kim gatnaşýar, nähili gatnaşmaly, nähili ses bermeli, nädip saýlanan deputaty ýygyna çagyrmaly. Şu zatlar halkymyz bilen. Şonu täzeden likbel geçen ýaly gaýtalap aýtyp bermemiz zarur. Ondan ýakyn wagtda men pikir edýän, şu aýdýan pikirlerimiz, berýän maslahatlarymyz halkymyza zarur boljakdyr. Ýakyn gelecekde uldurmak boljak zatlary. Şonuň üçin halkymyň bilmezleri. Ne şey diýip aýdýan. Başga kim bar? Söz aljak. Yurt kardeşler, hani elinizi alır, ya Abdurrahman ayt, barmy adam? Ben göremem, ben şunu 10 adam görýär, galyp görnüm. Ýa-ni şol aziz kardeşimiz ýene bir söz aljak, bolmasa şoňa söz bereli. Soňuna tamamlaýar ben bugün. Ana Hayat Hanım elini aldı. Sözler Hayat Hanım aýdyp. Indiň Merdan beýiň aýdanyň üstüne oşak bolýanda. Merdan beýiň aýdany formalny kanunlar bardyr. Kagysda ýazylan, budan biram neformalny kanunlar bardyr. Bulam jemgyýetiň içindäki, hani tarih boýunça, kulturaň boýunça jemgyýetiň içinde öz arasında kagysda ýazylman goýulan normalar, gylyklar, meselem nähil diýen arnamys, meselem gittin şuň ýolda bir erkek aýaly urupdyr. Seret bugün jemgyýetimiz nähil boldy? Çetine aý bardyr öz bildigi. Bu da bize nemeden Sovet Soýuzundan galan bir neme.
şovatdan bäri galan gylykda ýoksa asly bizim öz kökümizde namys diýen zat gaty önemli zatdyr. Mesela bir erkek ayağın oraya Sovet Soýuzynda ýa-da goňşy neme gaptal goňşy kwartira urşup oturberlin adam öýünde gyýyt tabak urup oturýan oturberlin goşulmaly däl. Günem etmeli däl, özleri bilýär, öz öýüniň işidir, zadydyr diýip hiç goşulmaýardyk. Ýöne bu ýalňyş zatdyr. Meselem köçede, daşarda bir erkek aýal uranmakdy ýa-da bilmeýän bir güýçlü bir ejizi uranmakdy bugün sesimiz çykarman etdiýär. Bizin kanunlar, son farmanly kanunlarymyz nähili işlesin bizin. Biz başda bu ne farmanly bolan, bizin bol namysymyz, ahlaki değerler diýär. Bu ahlaki dogrudanam ahlaki değerlerimizi dikeltmeden arymyzy, namysymyzy, merhametimizi, empatiýamyzy, bol gaty gymmatly nemelerimizi, ahlaki değerlerimizi dikeltmeden biz hiç wagt bu farmanly kanunlary yerine ýetirip bilmeýäs. Sebäbi farmanly kanunlary, kagyzyň üstünde ýazylan kanunlary işletýänem farmanly däl olan kanunlardyr. Şunu oşaýyn diýdim. Sağ olun. Doğru bellep geçtim. Yine de başka bir kerde de şu misal kökmünü getirdi var. De jure de facto diýilen şuraya termin var. De jure demek juridik normalar bar. Şu konstitüsiýada ýazylan kanunlar emez. Juridik taýdan bular eýap ýazylan jemleniň tasdiklanýar. Emma durmuşda boldy de facto. Bunu bizde tersen ulanýar. Fakat yüzünde şu mahal bir tohum Türkmenistan özmelleri ýalyp dolanýar. Ine fark. Yani bular juridik normalar ulanýar, hatda juridik formalar halkyň depesinden batyp öldürüp de facto dolandyryp otyrlar. Juridik normalar garşydan. Ine gapma garşylyk ştaýdanyň memeli gelýär. Kardeş. Bolýar men ştaýda durýan Arslan kardeşimiz elini galdypdyr. Aýdyber. Sağ olun Halmada söz berenize. Kanunlu, konstitusiya hukuklu işleyen düzgünde bizim halkımız yaşamadığı için hazırki ayda oturan zatlarımız biraz yaşaması ağır yalayan gelip giden yalı bola durandır diyecek olamanda ildeşlerimize. Yok bizler şu kanunlu, hukuklu yaşasak mesela yurdun içinde ne bir adamlık düşünce vardı. Şonun yolu düşünceye gerek kalmadı da. Mesela hem mesela şu Ataloğlu çözyendir, şolar karar vermelidir, şolar karar vermesinde haklıdır. Şona islendik bir maşkala neyle ziyan gelse hem şu aydan için doğrudur deyip bir yani özünü kemsitip mertebesizlikte yaşamayacak da bizim halkımız. Konstitusiya işlendi vaxtında. Yani misal için işlendik bir iş edecek olsalar, mesela yurdun dışına çıkacak olsalar, milk bilen tanış gözlep eline kars pul, oradan kars pul alıp tanış gözleyerler de şunun yalı düzgünler kalmayar. Konstitusyon kuruluşumuz işleyen vaxtı. Yani bunun yalı bolan vaxtı hem gönden gönü mertebemize bağlı olup geçedi. Mertebemiz bilen de zaten de bağlanışığı var şu kanun, hukuk, konstitusiyanın. Yankı düşüncemin izine şunu koşmak istedim. Sağ olun söz vereniz için cemledim. Sağ ol Arslan kardeş. Başka kim var? Söz alacak. Kardeşler. Abdurrahman, wagtymyz näçerak boldy? Yani ýa-da diýen şol wagtyň ödünde de ýurtdaşlarymyza ýad etmeýär diýjek bolýan. Ol bir ýarym saat bolupmy ýa-şuma? Tugalamy. Bolýar, onu okman bir 2 saat diýip jemläp durmaly. Eger bu ştaýda durarlysaňyz, kardeşler onu indiki maslahatda çeldi. Öwrenleri aýdar.
tamamlabersek bolarmy halmada neme Bolar. yurttaşlarda izlemana da kan uzak neme bolmasa. Şoda men şon şun aýdýan olaram şol irka bolup oturmasalar da manik sagat dinlemeliň ýemde borç ýawadyp goýamda ýani şunu halkymyza ýetirmeli ýuwaş-ýuwaşdan gerek bolsa bir sagatdan ýetirelim sagat ýa. Ýani inneki meclise ýene-de şol saýlawlar barada gurulmagy dowam etdirmekçi. Şoma taýýarlyk görelim kardeşler, her birimiz şol sanyny ýurtdaşlarymyza näme soraňyz bar bolsa, ona kommentde aşagyna ýazarsaňyz şu çykyş goýular hökmä. Ýurtdaşlar sen gönül gatnaşykda bolsaňyz, iki taraplaryň bolsa gatnaşyp demek synaşygym şu taýda bardy. Kanunlary bilmek, öwrenmek ol bir emek, bir ýan kemçiligimde bir ýan utançlı adam da bizim kökmen diğer uçalımı şonu bilmesek yaşamak kıyım dünyada. Şonu aytayım böyle onunla geleniniz için kardeşler sağ olun. Aydan fikirleriniz için sağ olun. İnniki mezliyete çelli emmamide sağ olsun aydiyan. Atlaşın adımların ahitine gelmediklerim inniki de gelip geçerler diyen umut bildirim. Sağ olsun, sağlıkta görüşelim.